Şonuň üçin hem alymlar diýdiler diýýär, bu aýatda entäk olaryň edenini etmekden gürrüň gidenok, olary dost dost edinmek haram edildi diýýärler. Ýene-de Allah Tagala aýatda diýýär, Eý iman edenler, sizden öň kitap berlenlerden ýahudy we hristianlary diniňiz üstünden gülýänleri we kapyrlary dost edinmäň. Eger mümin bolsaňyz, Alla garşy gelmekden gorkuň. Seret Allah Tagala näme diýýär. Diniňiz üstünden gülýänleri diýýär. Ýehudy we hristianlary, diniňiziň üstünden gülýän ýehudy we hristianlary we kapyrlary dost edinmäň. Eger mümin bolsaňyz, Alla garşy gelmekden gorkuň. Dowam edýär, Haçanda siz namaza çagyranyňyzda, oň üstünden gülýärler diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam döwründe azan aýdylanda musulmanlar namaza çagyran ýehudy we hristianlar näme namazyň azanyň üstünden gülýär ekenler. Şonda şul aýat indi diýip tefsirçiler aýdýar we näme musulmanlara Olary, diniň üstünden gülýän kapyrlary dost edinmeklikden näme haram edýär, gadagan edýär. Ýagny bu näme hakykatdan hem bul kapyrlaryň öň öňki kapyrlaryň günümizdäki kapyrlaryň adaty. Musulmanyň namazynyň, dininiň, hijaply gyzlaryň üstünden gülmek, sakally musulmanyň üstünden gülmek kapyryň adaty. Men diýir şaýat, Ýewropada iki-üç sany gyz bolupdyr, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň suratyny çekip, Üstünden gülýän, kiçeldýän şekilde suratyny çekdiler. Menä, adamyň hak-hukugyny goraýan Ýewropa, din azatlygyna rugsat berýän Ýewropa, her kime deňlik garaýan Ýewropa, ynanç üçin hiç kimi kemsitmeýän Ýewropa, dünýäň näçe bölegi musulman bolup duran ynsanlaň pygamberini ynjydyp, suratyny çekip, nä pygamber aleyhissalatu üstünden güldüler. Hasam beter, haçan o suratkeşi musulmanlar şikaýat edende, Gadagan etmediler oň näme edýän işlerini ýok näme azatlyk diýdiler edeniňi etmeli. Görýäň. Pursat tapyplar diniň üstünden gülýär. Musulmanyň sežde edip oturan suratyny çekip ýaýradýarlar öz gazet žurnallarda üstünden gülüpler. Bular şu kellelerini aşak edip bir akyllaryny işledenoklar diýipler. Musulman gyzlar goý nikap gyl zatdyr ýöreýän çadyrlar ýa bular näme Yza galanlar diýip musulmanyň üstünden gülýärler. Ýa-da arada heýkel gurupdyrlar. Ýewropanyň pylan döwletinde hijaply gyz aşagy ýalaňaç heýkel. Görýäň? Pursat tapdyklary özem muny edýäni köçedäki halk etse aýdýarsyň akmak bilýäň jähillik edýär dünýäde. Edýänem resmi taýdan gollanylýar şu zatlar. Ýehudy we hristianlar tarapyndan. We edýänlere üstünden gülýänler hem goralýar. Musulmanyň üstünden gülüp surat çekýän, makala taýynlaýanlar. Görýäň, tä gadymda-da günümizde-de musulmanyň üstünden gülmek bularyň adaty. Biz akmak musulmanlarymyz näme edýär? Şol Ýewropa kapyr ýehudy bolsa näme şonuň agzyny ökünjek bolup, baýramyny baýram edip, şolar boljak bolup özünden özüni öldürýärler. Hadyslara seretsek bu barada Pygamber aleyhissalatu vesselam sahyh hadysynda diýýär, ýaňky okan hadysymyz kim bir jemgyýete meňzese, o-da olardandyr diýýär. Alymlar diýýär bu hadysyň şerhinde şeýle diýdiler diýýär, Bir musulmanyň ynanjynda, ybadatynda ýa-da ahlagynda Ýa-da kapyrlaryň däp-dessuryna olara meňzemekligi diýmekdir diýýär. Şu hadysda geçýär, kim bir kowuma, bir millete meňzese, o-da olardandyr diýip. Kim şolara ynanjynda, ybadatynda, ahlagynda, edebinde, däbinde, dessurynda meňzese, o-da olardandyr diýip aýdýarlar. Diýdik Täze ýyl baýramy kimiň baýramy? Köre hasa. Türkmenler Garagumuň içinde gara öýde arça bezemedik-ä belli. Ýagny ýüzüne maskajyk geýip bilýäň, towşanjyk, güjüjek, pişijek bolup bilýäň, a daşynda aýlanyp çagalaryny aldap wideo berip. Ýok bu zat türkmeniň içinde edilmedik, asyl türkmenleň içinde. Kimiň baýramy täze ýyl-la? Köre hasa, hristianlaň baýramy. Şeýhulyslam Ibn Teýmiýe diýýär, şu hadysdan çykarylýan hökümler bar diýýär. Iň pesinden diýýär çykarylýan höküm diýýär, iň pesi diýýär. Olara meňzemekligiň haram bolşy diýýär. Seret. Intäk mundan uly hökümlerem çykarylýar. Iň pesinden olara meňzemek haram diýýär. Iň pes hökümi. Ondan biliberiň bolýar. Başga bir hadysda Pygamber aleyhissalatu vesselam diýýär, Bizden başgasyna meňzeýän bizden däldir. Bizden kim kasty musulmanlary? Bizden başgasyna meňzeýän bizden däldir. Ýehudy we hristianlara meňzemäň. Sahyh hadys. Çünki diýýär, ýehudylar salam berme, ýehudylaryň salam berşi diýýär, barmaklary bilen yşarat etmekdir. Hristianlaryň salam berşi diýýär, owuşlary bilen yşarat etmekdir diýýär. Seret. Pygamber aleyhissalatu vesselam salamda, kiçijik hereketde ýehudy hristianlara meňzemeklikden näme gaýtardy bizi? Ýehudylar barmagy bilen yşarat edýär, hristianlar elini owujy bilen. Ýöne diňe şu yşaratda. Eger-de indi siz pikirleniň. Pygamber aleyhissalatu vesselam muny özüne musulman diýýän halklan kapyryň baýramyny özünden gidip belleýşini görse, o günde arak içişini görse, o günde edilýän haramlyklary görse näme diýerdi? Her kim näme özüne sorag bersin, adalatly bolup, wyždanly bolup bilýän, imanynyň ýerinde, imany bilen ölçesin bilýäňmi? Käbirlerem owadanlaýarlar, ýaňky diýşim ýaly häki bir toparlar bar diýýärse, dogry intäk öz dinini bilmeýän, orsuň gowy kellesine näme guýan pikirlerini açylyp bilmän ynsan, aý, erbetlik edemzok, biz ony hristianlaryň baýramy diýibem edemzok, bilýäňmi? Biz ony hristianlar-da edýär diýen täsiri ýöne şo gün üýşýär. Ýaňky diýdik alymlar näme diýýär, tagzym bar diýýär, näme üçin başga gün edeňok, hut şo gün edýäň diýýär. Ýene hadysda diýýär Pygamber aleyhissalatu vesselam sahyh hadysynda, Kim bizden başgalarynyň sünneti bilen Eden gylym, edim gylymy bilen diýýär, amal etse bizden däldir. Ýagny sünnet sözüne hile manyda ulanyp, asyl sünnet edilen iş, ýörelen ýol manysynda. Bu hadysda geçen sünnet näme? Kim başgalaryň sünneti bilen amal etse, bizden däldir. Ýagny olaryň edim gylymy bilen, däp-dessurlary bilen amal etse başga milletleriň, näme Pygamber sallallahu bizden däldir diýip aýdýar. Ýene-de şeýle rowaýat edilýär, Sabit bin Ed-Dahhakdan, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwründe bir adam bar eken. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelýär-de diýýär, Ýa Resulallah diýýär, men diýýär, Buane diýilýän ýerde, ýeriň ady, Buane diýilýän ýerde diýýär, Allah üçin diýýär, düýe kesmekligi nezir etdim diýýär. Ýagny Allah ýolunda düýe kesjek, kesjek diýip diýýär, adagladym, nezir etdim diýýär. Buane diýilýän ýerde edeýinmi diýip soraýar. Pygamber aleyhissalatu vesselam diýýär, Ol ýerde diýýär, jähillik döwründe diýýär, ybadat edilen but bardymy? Seret. Allah üçin edýän, bar ediber diýmedi pygamberimiz. Ol gurbanlygy kesjek ýeriňde, Buwäne diýilýän ýerde kapyrlara, kapyrlaryň ybadat edýän butlary bardymy diýýär, jähillik döwründe, yslam gelmezinden öň. Sahaba diýýär, ýok diýýär. Ol ýerde näme, yslam gelmezinden öň müşrikleriň ybadat edýän näme, buty ýokdy diýýär. Soň pygamberimiz diýýär, Ol ýerde diýýär, müşrikler baýram belleýärdilermi diýýär. Seret. Sahaba diýýär, ýok diýýär, pygamberim diýýär, pygamber aleyhissalatu vesselam diýýär, nezriňi diýýär, ýerine getir diýýär. Her hadysdan alymlar ullakan hökümler çykarýarlar. Seret. Olaň baýramyny etmek, baýramyny bellemek, ol gün mynasybetli bir zatlar etmek gürrüň gidenok entäk. Allah üçin gurbanlyk kesýär, nezir edýär, sahyh amal edýär. Şonda-da pygamberimiz şony edýän ýeriňde başga dinlileň, müşrikleň baýram ýeridimi diýip sorady, göz öňüne getiriň. Şolaň baýram edýän ýerine gitmek, şo ýerde näme, Allah üçin ybadat etmek haram dinimizde. Göz öňüne getiriň. Intäk olaň edýänini etmekden gürrüň edenok. Şolaň haramlyk edýän ýerine gidip, baýram edýän ýerine gidip, Allah üçin bir zat etmekligem näme gadagan edilýär. Alymlar diýýär bundan çykýan hökümlerden Olaň baýram edýän ýerinde seňem görünmekligiň diýýär. Daşyndan gören adam üçin näme, göýä senem şolara goşulyp gören ýalak bolup görünýäň diýýär. Müşrikleň baýram edýän ýerine gidip senem gurban kesýäň. Daşyndan gören diýjek, bu-da müşrikmi, bu-da buta gurban kesýärmi? Näme sen şolara Goşulyşmaklygy görkezeni üçin näme? Şolaň baýram edýän ýerine gitmek, şo ýerde Allah üçin bir zatlar etmek hem haram diýip aýdýar alymlar. Bu hadys hasam açyk düşündirýär meseläni. Sahyh hadys. Pygamber aleyhissalatu vesselam Enes bin Malikden rowaýat edilýär. Diýýär, Enes bin Malik, Pygamber aleyhissalatu vesselam Medinä gelende diýýär, Medinelileň diýýär, iki sany hakda diýýär, şatlyk-şowhun edýän, baýram edýän günleri bar diýýär. Medinelileriň. Şonda Pygamberimiz olara diýýär, Bu günleriňiz näme diýýär. Şatlyk-şowhun edýäňiz, bu günler näme, näme mynasybetli edýäňiz? Olar jogap berýärler, Bu diýýär, jähillik döwründen galan diýýär, şatlyk-şowhun edýän günlerimiz diýýär, medineliler. Pygamberimiz diýýär, sallallahu aleýhi we sellem, Allah Teala bularyň ýerine diýýär size iki sany hakga diýýär, bulardan kän haýyrly diýýär baýramy berdi diýýär. Gurban baýramy we Ramazan baýramy diýýär. Hä, pygamberimiz gaýtarýar olary. Ýogsam olar musulman boldular. But üçinem edenoklar. Emma nä şoly etmeklik pygamberimiz gaýtarýar. Musulmanyň näçe sany baýramy bar? Iki. Gurban baýramy, Idil fytr, Idil adha. Bu näme oraza baýramy? Ramazan baýramy. Ýene-de şeýle diýýärler. Bir ýer diýse diýýär. Biz o gün. Ýani şo gün niýetimde olara meňzemegem ýok, bilýäňmi? O gün mynasybetli tagzym etmegem ýok. Ýöne şo gün bilýäňmi, neme edäýdim, oturaýdym bilýäň, üýşäýdik. Niýetimde hiç nemelik ýok, erbetlik ýok bilýäň. Ýöne şeýle ol gün hiç kellämde-de ýok diýse diýýär. Şo gün oturaýdym diýse, diýýär alymlar jogap hökmünde şeýle diýeris diýýär, Kapyrlaryň baýram gününe gabatlap, bul üýşmeleňi etmekligiň haramdyr diýýär. Näme üçin şo güne gabatlap etdiň? Haramdyr diýýär. Sebäbi delil näme? Delilinem göni aýdýarlar. Sahyh Muslimde geçen hadysda Pygamber aleyhissalatu vesselam şeýle diýýär. Sahaba diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, günüň dogýan we batýan wagtynda diýýär näme? Namaz kylmaklygy diýýär gadagan etdi diýýär. Çünki şeýle diýýär, güneş şeýtanyň iki şahynyň arasynda dogar we kapyrlar şol wagt Oňa sežde ederler. Güne sežde edýänler oňa çokunarlar diýýär. Musurmanyň iki sany wagtda namaz kylmaklygy näme? Gadagan edildi. Gün dogup barýarka, gün batyp barýarka. Sebäbem näme eken? Ol wagtda Güne çokunýanlar näme Güne sežde edýän ekenler. Indi sorag, näme namaz namaz kylýan kişi şol wagt namaz kylaýan Allah üçin edýär-ä kellesinde-de ýok ol dogry müşrikler Güne sežde etmek. Emma näme üçin pygamberimiz gaýtardy gadagan etdi? Diýýär alymlar, şol wagtda şolara gabatlaşmaklyk gadagan diýýär. Tä olaryň edenini etseň-ä, güne sežde etseň göni dinden çykýaň, oň mesele ýok. Gabatlaşmaklyk gadagan edildi diýýär, ýagny, ozaň getiriber ony. Tä edenini etmeklikden gürrüň edenok. Biziňkiler näme edýärler kapyrlaryň baýramynda? Çagalaryna täze eşik alyp berip, özleri täze eşik alyp, Bar zadyny orta döküp näme şo gün baýram etjek bolýarlar. Niýeti bilen, içi bilen, daşy bilen bilýän. Asly näme? Täze nesle biz nämäni öwretmeli? O gün boldam bir, bolmadam bir biz üçin. Biz üçin ýöne ýyl hasaby, milady ýyl hasaby. Birinji günden ikinji güne geçýän nähili gün bolsa, Bu gün çalşygy ýalakga bir zat üçin ýyl çalşygy boldy. Çagalarymyza biz o gün sowgat alyp berip, eşik alyp berip, musurman diýýän bolsak özümiz bilýäň. O gün alyp ýok etmeli düýbünden. Öz musurman baýramlarymyzy söýdürmeli dogry gerek. Öz Ramazanymyz bar, öz gurbanlygymyz bar. Çykdaýy edesiň gelýän bolsa, beýle üýşmeleň edesiň gelýän bolsa, musurman baýramyny et. Emma gynansagam görýäs halkymyzda gurbanlyk kesýänlerem azalýar. Hä, näme üçin gurbanlyk kesip bergim bar diýýär. Täze ýyl gelýär, ol bergiň üstüne bergi edip täze ýyl belleýärler. Musurmana seret. Gurbanlyk kesilenok, bergim bar, kyn, pulum tapylmady. Täze ýyl gelýär. Bergiň üstüne bergi edip näme? Täze ýyl edýärler. Karz alýar. Üstesine ýalňyş ynanç, ynançlar hem ýaýrapdyr. Kapyrlaryň ynançlary bu-da näme? Şol gijäni nägilek geçirseň, bütin ýylyňam şoňňalak geçýämiş. Şoň üçin özünden gidýärler, şol gijäni şady-horram bolup geçirjek bolup, döküp, bilýän, içip, her hilek bolup, şatlanyp, daňa çenli ýatman, bütin ýylam şoňňalak geçsin diýip. Allatagalaň lagnaty inýär diýýär, aslynda Omar radiallahu anh diýýär, näme kapyrlaň baýram günleri ot baýram edýän ýerlerine barmaň diýýär. Ol gün diýýär olara azap iner, ol azap size-de degäýmesin diýýär. Senem ol güne gabatlap, wagt tutup onka garaşýarlar. Gör näme start berýärler şo wagtdan iýip-içip başlaýarlar baýram. Musulman. Gabatlap etmeklik haram diýýärler.